Yaşar Bayram'ın eýesi, Türkmenistan prezidentiniň ýanyndaky Döwlet Ulu Akademiýasynyň diňleýçisi Şirin Şirliýewa. Endi bu dörejüligi biz bir gara aýyrsak, sizin başga bir alyp baran wezipeniz bar, işiňiz bar. Ejelik durmuşyňyz bar, açyk gurun göräsiňiz. Siz öýde de şoňa alyp çağalaňyz bilen dörejülikler alyp barýaňyzmy? Häzir men bagtly ýöne gyýdym hakymda gurrun açdym we wahşy bagtly, hat bagtly bolýan, näme üçindir bilemok. Käwatly men bilýän, men erkin gerekler adatça ýöne men diýen hiç durmuşa çykmak islemedim. Ýöne men mudam eje bolmak isleýän diýen we gatýetke şyk bagtda çağa terbiyesi men işimi gowurýan, baran işime hemmedama gowurýan, hemişe hemmedada gatnaşmak isleýän ýöne edip çağama da şolar ýala hatda eksperiment görnüşinde almy häzirki döwürde okuyan kitaplar pedagog kitaplar. Ýani 2 ýaş, 3 ýaş aralygyna çağalar nähili terbiýelenmeli. 1-2 ýaşlar üçin çağalar, 1-2 ýaşly çağalar üçin ýerde daşkolny kitaplar dikitýärdi. Şol mekdep üçinli ýaşly çağalaryň kitaplary bar. Bir taşy kitaplar alyp berýär. Onu siziň tejribeňiz görüňär. Hani çağa kiçikden ingliz diline multipleri görse, ingliz diline gürleşse, şonu alýa diýer. Edir şolar ýaly rus diline gürlemäge çalışan. Men gyýdyp 2 ýaşyna ýöne kän gürlänim. Ýöne beýle men edýän zatlarym hakykatdan şol orçça kitaby okusam, orçça gaýtalaýar. Hakykatdan şol etýän ekeni. Men muny öz çağamda, men çağam üçin eksperiment etmek üçin edip görýän. Hakykatdan şonu. Dörejüligi diňe sahnada ýa-da metbuatda däl maşgalada da etmeli ýa-da dörejüligi. Hem durmuşda adama nesip etýän zatlar bar, toý etmek, çağa dowurmak, ýa iş, okuwa girmek, şunu hemmedade öz ýerine dogry etip gitmegiň tarapdary. Şoň üçin çağa terbiyesine ahmal etmen häzir taýat bäş bolup gelýär men. Howlukkan gatirilip. Indi fursatdan neme edip bar, bir bizim nemämize bir treningimiz atnaşypdyňyz. Şonu bir aýdan sözüňiz bardy. Ýaşlardan iza galaýar etip gorkýandy. Ýöne bu wagt özüňize gaty neme gaty garram däl ekeniz, ýaş ekeniz, ýaşlar bayragyny alýaňyzdan. Indi şonu birazjyk ýaşlara biraz düşündirä, seslenme getirdi şol aýdan sözüňiz. Ýaşlardan iza galaýarmy kam diýen bu näme esaslanıp aýdylan zat? Häzirki döwür innovatsiýa döwür, häzirki döwür bir internetin, kompýuteriň döwürde, ingliz diline daşary ýurtlaryň bilýänleriň döwürü ýa-da şey diýeýin. Biziň urmugy turan türkmenleri bolansa, ingliz dilini o derejede gowulmaýar häzir. Ýöne häzirki döwür türlü diller bilýän, daşary ýurt dillerini bilýän, şu internetin, kompýuter tilsimatlaryny gowy baş çykarýan ýaşlar gerek. Ondan men indiki nesil gelende men häzir hawa jurnalistikany bilýär diýeli, türkmen dilini bilýär. Ýöne mobil jurnalistikasy bar. Ýani internetde häzir ýa sosial setlarda mahabatlaryň rol bolýan sosial setler jurnalistikany ösdürmek. Kontentler işlemek, täzeçilik umumyň diýeli. Şu datlarda ýaşlar öňde barjylygyny görüp men hani iştidgalaryny öýdüm. Bundan 10 ýyl soň iştidgalaryny etýän. Ýaşlara berk ýapyşyň hünäri öwrenin diýäňiz şu wagtda. Hani hiç sesini düşünmeden geçirmeliler. Bir yaşlık bir evet. Şu an ben 30 yaşayam mesela şu 30 yaşım, şu 30 yaşta şu bayrağı almadık bolsam men inneyi almak şansım yoktu. 30'dan soň ýok. Bayrak vermeye çünkü yaşlardan o döwür geçýän olmaly da. Atlap geçipdiň da. Muni hat yer etmelekkenim men diýän. Şu yaşlar, şu wagtky yaşlar 20-22 ýaşynda şu alan ýaşlar men belki ingarry bolup galýan, 30 ýaşly alamda şu bayragy. Men ýöreýän gözelece bir zat diýdi. Ýaşa berilmeýä, zehine berilýär diýdi. Hala demin bir kilo ödüm ödeydim pameňe zehine berilýär. Maňa diýilen ýaly. Maňa diýilen ýaly bol. Hemişe öz ýaşlary şu mektep döwrüne hatta olar çağalyk döwrüne enatalar aýdatmyla çağalyk döwrüne olaryň bilimini, okuwyny hemmelerine bir duşundan geçirmeli öwretmekligi maslahat beresim gelýär. Özümde ýa-ni aýdaly ingliz dilini gowşap bolýan men muny okuw çykam, inamatam şeýden bolsa men ingliz dil kurslaryna gatnadan bolsa men belki has bir başarjam, has bir şu ýaşlyga izlen galmaýan. Ha, şeýder. Bundan nokta näle bolup bolar? Ýaşlar bayragyndan has ýokary derejede bar. Ýöne umumyň ýaşlara görende gowanýan, goýsanýan, isleýän hatda şular ýaly bolmak isleýän. Ýöne nesip bolsa dipnimede gowşatmak öwrenýän, ingliz dilini öwrenýän, rus dilini öwrenýän, kompýuterini öwrenýän, hemme adam öwrenip gitýär. Dogry başlanýan nemeler bilýär, ýöne gowy almak üçin şulardan galmalylar. Men siz ýoluňyzdan alyp goýmaýyn. Körpeler garaşýar. Köp sag bolun. Dörejülik durmuşyňyzda da, enerik durmuşyňyzda da, maşgala durmuşyňyzda size üstünlikler arzuw edýäs. Janyňyz sag bolsun. İsmimiz arzuw etýär. Beýle bir işçiňligiňde gowanýan, gowurýan, hani nähili diýip aýdaýyn. Siz ýaly bolmaly. Näçe ýaş? Siz meni ulduraksyňyz. Ýöne ýaşlar siz ýaly bolmaly hemişe.